Hormat prezidentimiz Gruziya döwlet saparynyň çäklerini Tbilisi şäherindäki gahrmanlar meýdanına geldi. Döwlet başlarymyz Gruziýanyň milli gahrmanlaryny hatyralap, ýadygarlygy gülleselerini goýdy. Munyň özi geljek nesilleriň awadan durmuş üçin şirin janyny pida eden gahrmanlary hatyralamak ýaly türkmen we gruzin halklaryna mahsus täpleriň dugamaty atarlýanynyň beýany boldy. Soňra bir ýerde Türkmenistan we Gruziýanyň döwlet senalary ýanglandy. Gül goýmakda barasyndan soňra hormatly prezidentimiz Gruziýanyň hökümet binasyna tarap urdy. Bir ýerde Gruziýanyň hökümet binasyna hormatly prezidentimiz Gruziýanyň premier ministri Irakli Kabakhidze mehirli garşylady. Soňra hormatly prezidentimiz bilen Gruziýanyň premier ministriniň arasynda iki taraplyň gepleşikler geçirildi. Gruziýanyň premier ministri hormatly prezidentimizi mehirli mübareklep, Türkmenistan bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmäge Gruziýada mühim ähmiýet berilýänini bellädi we hormatly prezidentimizin şu döwlet saparynyň iki taraplyň gatnaşyklary giňeltmäge kuwatly itergi berjekdigini anan bildirdi. Şeýlegen premier ministri mümkinçilikden peýdaranyp, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza mehirli salamly we ingo arduglaryny ýetirmegini hormatly prezidentimizden haýyş etdi. Gruziýanyň premier ministri Türkmen Gruzin işgörler forumuna hormatly prezidentimizin gatnaşmagynyň biçäräniň ähmiýetini hassa artdyranyny belläp, forumyň netijeleriniň iki taraplyň feodal gatnaşyklary giňeltmäge ýardym berjekdigini belledi. Hormatly prezidentimiz Gruziýa döwlet saparlaryna gelmäge çakylyk hemde Türkmen wekiliýetinden bildirilen mihmansöýlük üçin minnetdarlygyny beýan edip, gahrman arkadagymyzyň premier ministr Irakli Kabakhidze iweren mehirli salam getirdi we Türkmenistan bilen Gruziýanyň arasynda feodal ykdysady, fiýasy diplomatik hemde medeni ansanperwer ulgamlarda ýakyn gatnaşyklaryň ýoly goýulanyny belledi. Hormatly prezidentimiz ýurtlarymyzyň halkary guramalaryň ilkinji nobatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine hyzmatdaşlyk edýärliklerini belläp, Türkmenistanyň hemişilik beýtaraplyk fiýadatyny we halkary başlangyçlaryny iýdigdirli gollaýan üçin Gruzin tarapyna minnetdarlyk bildirdi.